Bismillahirrahmanirrahim. Hormatly musulman bir toğandar. Tariximizda Musa payg'ambar degan ulug' payg'ambar o'tgan. Bu payg'ambardan o'zgaçöligi Allah Taala menen tüzme-tüz hiç ortamçısız süйлöşkan payg'ambar bolgan. Oşon üçün Kalimullah dep atalgan. Bir günü Musa payg'ambar Allah Subhanahu wa Ta'alaga qayrilib, "O Allah'ım, jannatda kim menen şerik bolat, oşol adamды bir görsetösüň degende Allah Taala uşunday dep jogap beret. O Musa, sen uşul jerde turup turgun, uşu köçödön kim birinci ötse, oşo senin jannatdagy şerigiň deyt. Musa aleyhissalam süýünüp, oşo köçödö gütüp turat. Oşol uçurlarda bir karabayım jigit koluna bir nerseni götürüp ötüp ketet. Musa aleyhissalam uşu menin şerigim dep taňgalyp artынан düşet. Kança bir jer basıp barıp bir uyga giret, bir gepe uşunda karabayım bolgon bir uy girgende bir uşunday belderi bekçeygen, alı ketken, zorgo süýlegen bir kartaň kempir jatkan bolat. Barıp anyň kolu butuna öpkülöp, bayağı jigittiň kolunda uşo bir kagazda yetler orolup jürgen eken. Oşonu gel apake dep ozuna salıp, anan artынан suw berip, alıp gelip suw menen kolun juup, betin juup, andaýyn duasyny alıp kayra çıgat. Çıkkan keste Musa aleyhissalam, "O şerigim, sen kim bolasyň?" dep tanışıp, andan keyin bul kempir saga kim bolat deyt. Bul enem bolat. Al enenge kanday mamile kılasyň degende kança jylдар oşo menin kolumdu karap, oşentip oturat. Daima bir tamagaş alıp gelem, tamagaş berem, kolu betin joyum, daima oşunu karaym. Eneň saga emne deyt oşonu bergeningde degende daima kança jyldardan beri hiç özgörüsüz bir duany kılat. Al gaýsy duany kılat degen uçurda, "O balam, men senden razımın, sen Musa payg'ambar menen jannatda bir bol" dep dua kılat degen eken. Enenin duası gördüňizler emnege jetkiret. Oşon üçin alımdarybız aytat, eneden ajraganda asman oşo enesinen ajragan kişige göňül aytat degen. Anan Allah Taala tarabынан bir perişte, "O adam balası, senin janыңda eneň bolgon üçün, oşo enеңden urmaty bolgon üçün biz seni urmattap syýlayt elek. Bugün eneňden ajradyň, mından keyin jakşy işlerdi kılgın, ibadattardy kılgın, Allah'ny razı kıla turgan işlerdi kılgın, mından keyin da seni syýlaýly" dep perişte gaýrylat degen. Urmatly bir togandar, bardygybys enebizde syýlaýly. Enenin ordu Allah Taalany razı kılgan amaldar menen birdey bolaryn hiç wagtda esebizden çygarbaýly. Wassalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.